Kerkin köçede söýgüsi bilen el-ele tutuşylan ya. Men bolsa geçen günleri ýatlap saňa aýdym başlaýan. Dünýäwelina.com Söýgüli portal. Yanan men söýgümem harlanyn, özüme malanyň söýünim ýa-da baglanyn. Söýünim ilki sadydy soňa baka dağıdım, elimde suratyň men ýerde-de sonra dağlardyň. Howa menem halatym dogry gyzyn alanyň, howa söýülmedim dogry men bir gyzy üçin agladym. Meni ýetemedim, söýümde söýgü görmedim. Innemidimisin söýmesin emme zada düşündim. Näme günemady biwe balyk etdim gurle bol täze tapanyň dulleken bagitli etişekmiş ol. Meni unut, mene